Daşowuzda azyk we beýleki haritlaryň nyrhlary ýene-de ýokarlanýar. Dollar 20 manatdan aşdy. Demirgazyk Türkmenistanyň azyk we beýleki haritlaryň bahalary ýene-de ýokarlandy. Azatlygyň regionaly habarçylyk haritlaryň nyrhlary boýunça iň soňky maglumatlary ýetirýär. Ol şu gün Daşowuzyň gara bazaryny 1 dollaryň 20 manat 20 tengeden satyn alınıp 20 manat 60 tenge 21 manat aralygyna satylýanlygyny habar berdi. Häzirki wagtda regionyň ýylaty ýyl arasyna banka ýapmaga atlandyrylýan möwsüme girişdi. Yerli ýaşaýjylar gysha taýýarlyk maksady bilen ähtiýaç üçin gök we bakça önümlerini bankalarda konserwalaýarlar diýip habar çaýtdy. Ýöne onuň sözlerine görä bazarlarda gök we bakça önümleriniň bahasynyň aşa ýokarlanmagy ýylatyň banka ýapmak mümkinçiliklerini çäklendirýär. Habarçy degişli önümleriň bahalary barada maglumat berdi. 1 kilogram pomidor 10-15 manat aralygyna, 1 kilogram käşir 10 manat, 1 kilogram bulgar burç 10 manat, 1 kilogram garpyz 4 manat. Bu haritlary satyn almak üçin Daşowuzlarda pul ýok diýip ol yerli ýaşaýjylaryň maliýe ýetmezçiligi boýunça ýyl arasyndaky ardy şikaýatlaryny üntü çekdi. Bir hepde mundan ozal iň arzan pomidoryň kilogramy 9-10 manat aralygyna bahalanýardy. Habarçy bazarlara aýlanyp süýde önümleriniň bahalary bilen gyzyklandy. Daşowuzly terekeçilerin ýürüýte gaplarda satýan süýdüniň 1 litri 10 manat, yerli daýhanlaryň bazara çykarýan süýdüniň 1 litri 7-8 manat diýip ol aýtdy. Ol hod we beýleki ýerimişler barada gurruna dowam etdi. 1 kilogram hoz 200 manat, kakadylan gury erigiň 1 kilogramy 80 manat, ýöne 250 manat pensiýa bilen hoz diýjek gumanyň ýok diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň geçen iýulda gol çeken kararyna laýyklykda ýurtda iň pes pensiýa haky şu ýylyň 1-nji ýanwarynyň başlap 280 manat möşberine kesgitlenipdi. Azatlygyň habarçysy Daşowuzyň bazarlaryna san taýdan alyjylaryň azalýanlygyny, şol sanyna satyjylaryň hem seýreklýänligini aýtdy. Ol Coca-Colanyň hemde temäki önümleriniň bahalary we olaryň hili baradaky maglumatlar bilen gurruna dowam etdi. Türkmenistanda öndürilen 1,5 litrlik Coca-Cola 25 manat, Gazagystanda öndürilen 1,5 litrlik kola 52 manat diýip ol belledi. Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan ençeme Türkmenistanly kolanyň hususan toy märekelerde bayramçylyk döwrüne geçkinlik harida öwrülýändigini, onuň mehman saçygynyň bezegidigini aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna regiona temäki önümleriniň söwdasy bilen bagly ýagdaýlara da üns çekilýär. Häzirki wagtda döwlet dukanlaryna bir gutu çilim 85 manatdan, hususy dukanlarda 100 manatdan bahalanýar. Şeýle-de Özbegistanyň çilimleri hem satylýar, onuň bir gutusynyň bahasy 140 manat. Emma çilimkeşler gymmadan bolsa Özbekden gelen çilimleri satyn almagy makul hasaplaýarlar diýip habar çaýtdy. Ol Özbegistanyň getirilýän çilimiň bir gutusynyň 15 gün çekmäge ýetýändigini sözüne goşdy. Türkmenistanyň prezidenti 2016-njy ýylyň ýanwar aýyna ýurtda temäki önümleriniň ähli görnüşiniň söwdasyny gadagan etdi. Azatlygyň habarçysy golaýlayan halk maslahatynyň 1-nji mejlisiniň ýa-da ýetip gelýän garaşsyzlyk bayramynyň Daşowuzdaky bahalary täsir etmeýändigini aýtdy. Daşowuzda gaýtam tersine bayramçylyk bahanasy bilen azyk we beýleki haritlaryň bahalary 20-30% gymmatlat diýip ol aýtdy. Şu günler ýetip gelýän garaşsyzlyk bayramynyň hemde paýtagtda geçiriljek halk maslahatynyň 1-nji mejlisiniň öňü süýresini Aşgabatyň söwda nokatlaryny arzanlaşyk göze ilýär.